Gunnogor vilayatyň Köýtünäg etrawynyň Dowutluk şäheriniň çägine Ak Bulut Hojalyk jemgyýetine degişli bolan gury garyny guruluşyk materiallaryny öňürjek täze zawod dawarly ýagdaýda açylyp işe girdildi. 2 ýyldan gowrak wagtyň içinde gurulup önümçiligi dowlu taýýar edilen bu desha Hojalyk jemgyýetiniň öz işgärleriniň zähmeti bilen bina edildi. Şanly sene hemişelik betaraplamyň 28 ýyllygynyň öňsirasynda halkara betaraplyk gününiň dawaralarynyň giňdini ýabaňlandyrylan häzirki günlerde bayramçylyk çäreleri bilen utgaşykly önümçilik binasynyň açylyp ulanmaga berilmegi etrawyň ýaşaýjylar üçin öz boşly toý sowgady boldy. Dawarada çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamyny galkanşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka Dagmyň başyny başlan döwletli tutumlaryny üstünlikle dowam edýän hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň parasatly ýolbaşçylygyna ýurdumyzda döwleti daxalsyz hususy ulgamyň telekejilik işiniň depkinli ösüşleri bilen rowaşlanýanyny uly buýsunç bilen tap geçdiler. Dawaraly pursatlarda desxanyň guruluşyny tabawutlanan işçi hünärmenlere hormatly prezidentimizin adyndan sowgatlar gowşurly. Bayramçylyk ruhyna beslenen açyş dawarasy medeniýet usununy işgärleriniň aýdymsal çykyşlary bilen dowam etdi. Watanymyz eşretli we awadan durmuşymyz ýurdumyzyň hemişelik betaraplygy bagtyar zamanamyz türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka Dagmyň Arkadaly Gahrman Serdarymyň taýsy tagalary bilen halkymyzyň baky bagtyarlygyna rowşan geljegine gönükdiren beýik işler çykyşlarda beýan edildi. Soňra dawara gatnaşyklary gury garyny guruluşyk materiallaryny öňürjek täze zawodyň önümçilik aýratynlyklary bilen tanışmaga uly mümkinçilik tapdylar. Zawodyň öňürýän önümleriniň sergisi şeýlede bu ýerde geljekde gurulmagy meýilleşdirilýän önümçilik binalarynyň nusxalary dawaranyň mehmanlaryna uly gyzyklanma döretdi. Täze zawod esasan gury garyny guruluşyk materialyny gipsokardon öňürýän önümçilik bölümleriniň dolanyş binasyndan ammarja aýynan eşgärler üçin ahyrhananyň binasyndan ibaret. Şeýlede bu ýerde öňürilen önümleriň hilini ýokary derejede takyk anyklamagy mümkinçilik berýän barlakhana binasy bar. Barlakhana çegmalyň kimim taýýar önümiň hilini anyklamagy we seljer magnetlenen Ýewropa döwletläriniň kemil enjamlary bilen dowlu öpçün edilen ilmiň gazanalaryna innowasion enjamlaryň sazlaşykly işine daýanýan kärhanada işçi hünärmenliň öňjeli zähmet çekmekleri üçin ähli amatlyklar oňy şertler döredilipdir. Binagerlik guruluşyk aýratynyň bilen tapawutlanýan häzirki zaman önümçilik dethatynda ýylyň dowamyna 50.000 tonna gury garyny guruluşyk materiallarynyň şeýlede 4 million ine 4 metr gipsokartondan guruluşyk serişdetiniň öňürilme gözüňde tutulýar. Önümçilik dethasy Germaniýanyň Hytaý Halk Respublikasynyň Türkiýanyň kemil tehnologik enjamlary bilen öpçün edilip sany ulgamy arkaly dolanyrlýar. Önümçilik üçin gerek bolan çegmal Köýtünäg kän müdürliginden alınýar. Zawodyň işe girilmegi bilen etrawyň ýaşaýjylar üçin täze iş orunlary döredildi. Gahrman Arka Dagmyň we Arkadaly Gahrman Serdarymyň milli iqtisadiýetimize diversifikasiýalaşdyrmak goýunça alyp barýan nusxuluk tagallalaryndan hemem hususiýetçiler üçin döredilýän amatly şertlerden ruhlanýan Ak Bulut Hojalyk jemgyýeti esasan guruluşyk gurnama işlerine zerur bolan guruluşyk önümleriniň birnäçe uruşlaryny taýýarlamak bilen häzirki döwürde ýokary hil ölçeglerini gabat gelýän önümlerini Azerbaýjan, Özbegistan, Gyrgyzstan, Russiýa Federasiýasy ýaly döwletleri eksport edýär. Dawara gatnaşçylary ýurdumyzy hem taraplaryň şanly ösüşlere besleýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arka Dagmyň Arkadaly Gahrman Serdarymyň hoşallyklaryny beýan etdiler.